Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzda 2023-nji ýylyň 9-njy martyna aksanyna Türkmenistan prezidenti Tejikistana döwlet saparyna bolar. Türkmenistan Awganistan boýunça ýürüýte wekilleriň doşugyna gatnaşdy. Hatay Merkezi Aziýa 1-nji sammiti geçiriler. Messi ýene-de kuboksyz galya ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingini bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan prezidenti Tejikistana döwlet saparyna bolar. Tejikistanyň paýtagty Duşanbe şäherinde Türkmenistan Ministrleri Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Tejikistanyň Daşary işler ministri Sirajiddin Muhriddiniň arasynda gepleşikler geçirildi. Tejikistanyň Daşary işler ministrliginiň habar bermegine görä, doşlukda ministrler Türkmen-Tejik gatnaşyklarynyň syýasy, ykdysady, insan perwer we beýlik ugurlardaky möhüm meselelerine jekmejek ara alyp maslahatlaşdylar. Sebäpli halkary guramalarnyň çäginde iki ýurdun arasyna gatnaşyklar barada pikir alşdylar. 2023-nji ýylyň aprel aýynyň 1-nji ýarymynda meýilleşdirilýän Türkmenistan prezidentiniň Tejikistan Respublikasyna döwlet saparyna taýýarlyk işlerini aýratýany serli. Daşary siýasat edarasynyň ýollaşlary 2023-nji ýylyň sentýabr aýynda Duşanbe şäherinde geçiriljek Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultasiýa duşugynyň 5-nji ýubiley sammitine we aralyk halat etmeň halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň baş tutanlarynyň sammitine taýýarlyk işleri boýunça pikir alşdylar. Türkmenistan Awganistan boýunça ýürüýte wekilleriň doşugyna gatnaşdy. Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherinde Awganistanyň goňşy ýurtlaryň ýürüýte wekilleriniň ilkinji doşugy geçirildi. Bu doşuga Özbekistanyň, Eýranyň, Hataýyň, Pakistanyň, Russiýanyň we Tejikistanyň, Türkmenistanyň wekilleri gatnaşdy. Doşugda Awganistandaky ýagdaýlar, bu döwletde uzak möhletleýin esasy parahatçylyk we howpsuzlyk üçin etmeň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Doşugyň barşynda Awganistanyň halkyna insan-perwer kömekleriniň berilmeginiň zerur belenildi. Şeýlehem ýurdun ykdysadynyň täzeden dikeldilmegine degişli meseleler boýunça pikir alşyldy. Awganistanyň insan-perwer kömegini bermek üçin Awganistanyň serhatleşýän Termiz şäherine ulug logistika merkezini döretdik. Häzir onu Birleşen Milletler Guramasynyň durly düzümleri işçiň peýdalanýar diýip Özbekistanyň prezidentiniň Awganistan boýunça ýürüýte wekili Ismatullah Ergashew bellädi. Şeýlehem Termiz şäherindäki bilim merkezine awgan ýaşlaryna bilim bermek üçin giň mümkinçilikleriň bardygy belenildi. Hatay Merkezi Aziýa 1-nji sammiti geçiriler. Şu ýyly Hatay Halk Respublikasy iki sany uly diplomatik çäräni Hatay Merkezi Aziýa 1-nji sammitini we Guşok we ýol halkara hyzmatdaşlyk forumynyň 3-nji mejlisini gurnamagy maksat edinýär. Bu barada Hataýyň Daşary işler ministri Singan belläk geçdi. Chain Daily neşriniň habaryna görä, ýurdun daşary siýasat edarasynyň ýollaşysy Hataýyň başlygy Xi Jinping'in tapşyrygy esasında Hataýly diplomatlaryň bu iki iri diplomatik çäräniň guramaçylygyny üçin etmek üçin çekdigini bellädi. Minister Singan Hataýyň üstündäki ýyllarky diplomatik ugry barada durup geçip, Hataýyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňeldýändigini bellädi we dünýä döwletleri bilen ygtybarlyk hem de özara beýiklik gatnaşyklary ösdürmek üçin çemeleşiljekdigini, şeýlehem halkara gatnaşyklarynyň täze görnüşini ilerletmek ugrunda tagalla ediljekdigini aýtdy. Ma'lum bolýar 2022-nji ýylda Hataý bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli Hataý Merkezi Aziýa sammiti online görnüşinde geçirilipdi. Messi ýene-de kuboksyz galya. UEFA'nın Çempionlar Ligasynyň 1-8 finalynyň jogap duşuklar geçirildi. Şol duşuklaryň esaslarynyň biri Germaniýada geçirildi. Bavariýa topary Messi we Mbappé Fransiýanyň PSG toparyny kabul etdi. Mehmançylykda 1-0 hasabyna ýeňiş gazanan Nemis topary jogap duşugyny öz meýdançasynda hem PSG toparyny 2-0 hasabyna ýeňdi. Duşukda Choupo-Moting we Serge Gnabry tapawutlandy. Messi üçin bu duşuk öz oşugy bilen hem tapawutlandy. Ol Çempionlar Ligasyna 150 duşuň ilkinji minutlaryndan meýdança çykdy. Muňa garamazdan şowsuzlyga uçuran Messi 3-nji gezek Çempionlar Ligasyna 1-8 finaldan ýyzyna gaýdy. Çempionlar Ligasynyň beýleki duşugyny Londonyň Tottenham topary Italiýanyň Milan toparyny kabul etdi. Duşuk 0-0 hasabyna tamamlandy. Birinji duşukda 1-0 hasabyna ýeňiş gazanan Milan topary 2012-nji ýyldan soňra Çempionlar Ligasynyň 1-4 finalyna çykmagy başardy.
Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şogun kısanında size yetirmekten habarlarımız şordan varet. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistan aviakompaniyasy 9 şäheri halkara gatnaşlar ýoly goýýar. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyry 2023-2026 ýyllarda gurular. Time jurnaly ýylyň zeýnanlaryny ma'lum etdi. 9 mart ýyldızlar näme Günlük täleýname ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.